Assalamu alaykum ekran vatandaşlar, hormatly tomoşaçylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe täkim paýgas ummany matum ul pragylymyzyň her bergini ýokary derejelere etsenýär. Ähli ötüşlerimiziň sakatyna bolsa, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman ferdarymyz bar. Olar Türkmenistan döwletimiziň ösüşini, güllüşini mundan beýle kämilleşdirmek ugrunda bizim medeniýetimizi, sungatymyzy bütün dünýä ýaymak ugrunda ýokary derejede ul işler amala aşyrýarlar. Şu ýakyn pursatda döwlet adam çyýnur diýip ýetiz watanymyzy ösüşlerden ösüşlere, özgörşüklerden özgörşüklere barýan gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman ferdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Janlar sag, ömürleri zok tutýan döwlet işleri hemişe rowaj alsyn. Ekran vatandaşlar, hormatly tomoşaçylar, ýaşyk teleýaýlym bilen bilelikde gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Smith dünýäsi bilen mukamlara seyran atly gepleşigimiziň täze notapsyna tomoşa etmäge çarýar. Bugunky biziň mehmanymyz bolsa, gözel paýtagtymyza aýratyn bir görk goşýan Mawtumly adynyňky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bagtyar talibi, şeýle-de ýaşlygyň aýdymşyýmyz Azat Jumaýew. Azat, gepleşigimize hoş boldyk. Sag bolun. Beşme diýalak sen bir näçe ýokary okuw mekdebinizde geçirilýän toýdur bayramçylyklarda, galyberse ülkemizde beýlenýän ýokary derejedäki toýlarymyzda özüňiziň mahmal owasetiňiz bilen, täze aýdymlaryňyz bilen halkymyza ruh lezzet berýäňiz. Ilk bilen bir ýüregiňizden çykýan hoş arzularyňyz bilen başladyk. İlk bilen gepleşiňe çağıran üçin köp sag bolsun. Maýdan Türkmenistan ýurdumyz arzularyň hasyl bolýan ýurdy. Biziň araçyk edýän işlerimizi uly baha berýän gahrman arkadagy serdarymyza talip ýüreginden köp sag bolsun. Maýdan mundan meýlepde täze aýdymlarymyz bilen halkymyzy gahrman arkadagy serdarymyzy toýdur bayramlarymyzda çykyş edip begendiler. Awa köp sag bolun, bizim sen arzularyňyza goşulýar sebebi häzirki wagtda ýaşlarymyz ýurdumyzyň baýda göterjüler hasaplanýar. Şoň esasynda da ýaşlygyny aýdymçylarymyz özleriniň bir halipalarynyň öwrenen bir näçe bilimlerini, tilsimlerini ýokary derejede özleşdirip, täze aýdymlaryň üstüne işleýärler. Bizim beşme diýalak bir näçe halipalardan bir tälim aldyňyz, şolaň ýol-ýolgalaryna esaslanyp bir näçe ýokary derejede aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Indi şu ýerde şeýlerak sora bilen ýüzlenip gelýär, aýdyma başlamazdan ozal. Şu watan hakdaky ýerine ýetirilýän aýdymlaryňyzy näme esasynda ýüzlenip döredýäňiz? Watan hakymyzda aýdymlar näçe ýerine ýetirdiň. Parahat ýurdumyz bar, asuda asmanymyz bar. Şular ýarak ýurtda ýaşaýanma diýseň begenýän gepleşiň başynda da netip bolsa Türkmenistan halk artisti Muhammed Safarowyň özüme iň ýakyn görýän aýdymlaryň biri gözel Aşgabatda wagt berýän aýdymlar bilen başlaýdy. Ul howas bilen ileşler bilen sabırsyzlyk bilen garaşyp durlar. Onda mehran vatandaşlar, hormatly tomoşaçylar, ýaşlyk radio ýaýlymynda mukamlara seyran atly gepleşigimizde ýaşlygyny aýdymşyýmyz Azat Jumaýewiň ýerine ýetirmeginde gelin aýdym dinleýin. Beyit dağın eteğine biten şekerim Aşgabat, ayılğınç hem ağır günleri arka atan Aşgabat. Aşıklarım şekeritin dünya belli boldun Aşgabat. Min yaşlığım hem senin geleceğin gödel şekerim ten Aşgabat. Çeşmeli bağlarım, kim büyük dağlarım, sayasın sen Aşgabat. Elim yedi günüm, bir bulgur gaşetin,
asırı geçip bakıp olsun senin yolun. Bütün dünya şekerlerinden büyük bolsun senin adın. Aşıkların şekerisin, dünya belli bollun aşka var. Min yaşlığın kim senin geleceğin, güzel şekerim ten aşka var. Gecelerin sen ovadın, güzel şeker aşka var. Günlerin sen ovadın, güzel şeker aşka var. Çeşmeli bağların, kim büyük dağların, sayatın sen aşka var. Elim yüdüğünün bir bulgur kaşıtın, kim kaşıtın aşka var. Çeşmeli bağların, kim büyük dağların, sayatın sen aşka var. Elim yüdüğünün bir bulgur kaşıtın, kim kaşıtın aşka var. Görenler hayranlar, görmedik armanlı, menin şekerim aşka var. Parahatlık, şatlık, hem avadançılık, paytahtım sen aşka var. Çeşmeli bağların, hem büyük dağların, sayatın sen aşka var. Elim yediğinin, bir bulgur kaşıtın, kim kaşıtın aşka var. Menin şekerim aşka var, paytahtım sen aşka var. Ekran atanışlar, hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýär. Köp sag bol azat, ýerine tirip beren aýdyňyz üçin elmedama mahmaly waly setiňiz hemişe belentden belent ýanglansyn. Illeşlerimize uly ruh lezzet bilen bize tomoşa edip otyrlar. Indiki forumumyza geçsek, Beşimiz ýalak biziň ata-babalarymyzdan nesilden nesile dilden dile geçip gelen bir näçe aýtgylar bar. Şo aýtgylaryň birinde gyzyň gözelligi göz bilen gaşda, ýigdiň gözelligi akylly huşda diýilýär. Indi siziň pikiriňizçe, dünýäň gözelligi näme-de? Dünýäň gözelligi asuda, parahat ýurtda ýaşaýar. Biz ýaşlara uly mümkinçilikler berilip berilýär. Uly okuwlarda okamaga, okuwlar diýip işlemäge, ýaş dehinlerimizi öňe sürmäge, öz dehinlerimizi teleýelimden usulen halkymyza ýetirip şonuň özi biz üçin ullakan bagyt. Biziň her bir günimiz asudalyga ýetsenýär, parahatçylyga ýetsenýär. Şular ýalak asuda parahat ýurtda ýaşaýan her bir raýatlarymyz her bir gününe şükür edýärler. Elbetde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň ýol ýörülgesine eýerýän hormat prezidentimiz Arkadagy Gahrman Ferdarymyzyň başda durmagyna toýlaryny toýlaşýar. Şol toýdur bayramlarda bolsa bir näçe bir halipalardan öwrenen bilimlerini, tilsimlerini ýokary derejede ýaşlygyny aýdymçylarymyzdan öğrenken. Şolaryň birinde elbetde siz bugün biziň gepleşigimizde gatnaşýaňyz bir näçe ýalar söýü aýdymlaryňyzy illeşlerimize ýetersek, soňra gepleşigimizi söhbetler şarkalaryň dowam ederiz. Başlyna. Mehran atanışlar, hormatly tomoşaçylar, ýaşlyk terazi aýlymynda Azapçy Maýsyň ýerine ýetirmeginde bir näçe söýü aýdymlary ýürütesi üçin ýanglanýar, dinleýän dinçalyň lezzet alyn. Nädiňiň näleri bara, ölürüm ýar ölürüm, bolaly gel bele para. Başyna ýalyga bara, ölürüm ýar ölürüm, bolaly biz bele para. Jana jana gel bu yana, bagyt boýna asmana. Jana jana gel bu yana, bagyt boýna asmana. Nädiňiň näleri bara, ölürüm ýar ölürüm, bolaly gel bele para. Başyna ýalyga bara, ölürüm ýar ölürüm, bolaly biz bele para. Nädiňiň näleri bara, ölürüm ýar ölürüm, bolaly biz bele para. Başyna ýalyga bara, ölürüm ýar ölürüm, bolaly biz bele para.
başına yalığı bara, ölürüm yar ölürüm, bolur idi bele para. Dostlarım aydayın sevinamasın, yarımın sözleri sözleri şirin. Aşkından coşup aydayın aydının, kalbimden coşup çalayın zadım. Ey sen kalım kaşlı dilberim, o dilberim, o dilberim. Yaman tekini yaşlı dilberim, o dilberim, o dilberim. Senin sesimin barayın yanına, o yanına, o yanına. Yaman tekini yaşlı dilberim, o dilberim, o lelerim. Gıyırların içinden sayladım seni, yarıma satışta bana Huda beni. Kalbimden coşup aydayın aydımın, aşkından coşup çalayım sadım. Ey sen kalem kaşlı dilberim, o dilberim, o dilberim. Yaman tekini yaşlı dilberim, o dilberim, o dilberim. Senin sesimin barayın yanına, o yanına, o yanına. Yaman tekini yaşlı dilberim, o dilberim, o lelerim. Ey sen kalem kaşlı dilberim, o dilberim, o dilberim. Yaman tekini yaşlı dilberim, o dilberim, o dilberim. Senin sesimin barayın yanına, o yanına, o yanına. Yaman tekini yaşlı dilberim, o dilberim, o lelerim. Ekran atanışlar, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýär. Köp sag bolar, ýerine türkberen aýdymyň üçin elmedama üstünlikler hemra bolsun. Inneki soragymyz bilen söhbetdeşligimiz bilen dowam etsek, beşimiz ýalyp 2024-nji ýyl Pähim Paýkas ummany Mawtumul Pragylymyz ýokary derejelere wessenýär. Beşimiz ýalyp Nusgaw şahyrymyz Mawtumul Pragynyň 300 ýyllyk ýubiley toýy ülkemizde ullan toýlanýar. Şeýlede ähli medeniýet sunup işgärlerimiz bir ýokary derejede toýlaryny toýlarlar. Şeýlede Mawtumul Pragynyň doglagyna bagyşlanan bir näçe konsertler bolar biziň gözel paýtagtymyzda, ähli vilayetlerimizde. Şeýlede Gahrman Arkadağymyzyň görüllüsi esasynda hormat prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzyň özüniň ak pata bermeginde köpetdagyň beýik gerşinde biziň ustad şahyrymyz Mawtumul Pragynyň heykeli oturduldy. Beşimiz ýalyp bir näçe aýdymçylarymyz Ustad şahyrymyzyň sözlerine döredilen aýdymlary ýerine ýetirýärler. Indi söhbetimiziň dowamçylar doguşna dowam etdik. Doğru, elek geçtiğin toylu 2024-nji ýyl Pähim Paýkas ummany Mawtumul Pragy ýylyna okunmada täze aýdymlaryň üstüne Mawtumul Pragyň sözlerine täze aýdymlaryň üstüne işleýäs.
özümizden Magtumul Pragynyň adyny göterýän Magtumul adly Türkmen Döwlet Üniversitesining bagtýarlyk aýdym toplaryna birnäçe sadanlarlarymyz bilen aýdymçylarymyz bilen aýdymlaryň üstüne işleýär. Mümkin bolsa şu aýdada Magtumul Pragynyň sözlerini bir aýdym ýerine ýetirip beräýin. Ul howas bilen ýerine ýetirseň soňra bolsa ýyllyşlarymyza ýöretip söýüp aýdymlaryňyz bilen gepleşigimiz dowam edýär. Başdan. Mehran atanışlar, hormatly tomoşaçylar, gelin tomoşa edeliň, dinjali, lezzet alyň. Nerede yarirken yatanlarım, nerede yarirken yatanlarım, o yaramana kıymalıydım, o yaramana dürmeliydim. Gözlerime çöp atanlar, gözlerime çöp atanlar, lalar dilim şatmat dedim, lalar dilim şatmat dedim. Nerede yar, nerede yar, nerede yar? Nerede yar, nerede yar, nerede dilber? Aç gözlerim görsem diye, aç gözlerim görsem diye, kılmatına dursun diye, kılmatına dursun diye. Kişleri benden sorsun diye, kişleri benden sorsun diye, kararım yok şatmalıydım, kararım yok şatmalıydım. Nerede yar, nerede yar, nerede dilber? Nerede yar, nerede yar, nerede dilber? Paraga dir galıp kankan, paraga dir galıp kankan, sürmen ölüm dostlar devran, sürmen ölüm dostlar devran. Nerede yar, nerede yar, nerede dilber? Nerede yar, nerede yar, nerede dilber? Nerede yar, nerede yar, nerede yar, nerede yar? Nerede yar, nerede yar, nerede yar, nerede yar? Ay güneş ışıkları saçıp sürmerep geliyen cennet, ak pamuk burnum açıp yılvarıp geliyen cennet. Ay güneş ışıkları saçıp sürmerep geliyen cennet, ak pamuk burnum açıp yılvarıp geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, sürmerep geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, yılvarıp geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, sürmerep geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, yılvarıp geliyen cennet. Çay içtim ak kolumdun, aylansam sağı solumdun. Aşka vardım şay yolunla, yılvarıp geliyen cennet. Çay içtim ak kolumdun, aylansam sağı solumdun. Aşka vardım şay yolunla, yılvarıp geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, sürmerep geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, yılvarıp geliyen cennet. Ay cennet, oy cennet, sürmerep geliyen
oy cennet. Ay cennet, oy cennet. Filmerep gelýän cennet. Ay cennet, oy cennet. Ýylgyryp gelýän cennet. Ekran vatandaşlar, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşmede dowam edýär. Köp sag bol, azat ýerine ýetip beren söýü aýdymlaryň üçin elmedama Mahmal owasetiňiz belent ýanglansyn. Biçime diýalak bir näçe biziň Türkmen halkynyň toýlaryny berýän aýdymçylarymyz, bagşylarymyz bugun ýokary derejede Mahmal owasetleri bilen ýerine ýetirýärler. Elbetde çeli aýlymyň üstülenem halkymyza ruhly lezzet bermäne, ähli şertler döredilen döwrap enjamyň üstülen bir näçe ýöretik güzel paýdagymyzyň ajaýyp günjoklarını ýad etmäne dol mümkinçilikler bar. Bu bolsa eýen işini hatamlar kämilleşdirip döwrap derejede gepleşikler taýýarlamagy dol mümkinçilikler döredýär. Indiki soraga geçsek, elbetde adamzat durmuşynda her hili pursatlar bolup geçýär. Sizin pikiriňizçe insan üçin tawakkulçylyk gerekmi? Sebäbi ösüş hereket bilen ölçülýär. Hereket bolmasa ösüşem bolmaýar. Indi şu insan maksadyna ýetmek üçin näme etmeli? Dogry welä geçdiň toýly. Sebäbi tawakkulçylyk ine biziň öz edýän işlerimizde, aýdymlar döredemizde de bir aýdymyz halkymyz tarapyndan gowy garşylyk diňlenýär, bir aýdymyz diňlenmäni bilýär. Garaşýanlaryň bolmanyny bilýär. Ýa-ni edýän işiňde rahmet köprak çekmenim kädiýär. Awa şu näçe zähmet çekdiňçe täze aýdymlaryň üstünde işläp bir goşuk saýladyňmy, şu goşugyň üstünde 6 aý bolsun, 1 ýyl bolsun, şeýlede şoň sagyny saýlap, gowy täze bir eser döretmek üçin ýokary derejede zähmet çekmeli. Ýa-ni özüňiz bellediniňizde. Şol aýdymam halka ýarar ýalyp ýokary derejede taýinlap halk köpçüligine ýetirýär. Soňra bolsa şol aýdym diňlänenden soňra bir ýokary derejede baha berseler, adamlar ruhun ýeňleýänler, çeken zähmetiň ýerine düşüp tapdan ýa-ni. Bilen nesip bolsa täze aýdymlaryň üstüne işleýär, ýakyn onlarda teranady aýdymlaryň üstüne halkymyza täze aýdymlarymyzy ýetirer. Ýöne bizden garaşylýan aýdymlarym öz aýdymlarymyzdan metelen halifalaryň ýerine ýetirkilen aýdymlaryny halkymyz tarapyndan has gyzgyn kabul edilýär. Şoň üçin gepleşiň dowamyna da halifalaryň aýdymlary bilen dowam edäýler. Ul howslan mehran vatandaşlar, hormatly tamaşaçylar, gelin Azat Jumaýewiň ýerine ýetirmeginde bir näçe biziň aýdymçylarymyzyň, bagşylarymyzyň miras goýan aýdymlaryny häzir başardygyndan ýerine ýetirip berel. Gelin dinçaliň dede talaly. Bakar meydanına seni oynayan, sen aşkında yanıp oturuyan, senden başka kime ayrılmadım sözleyen, seninle başkalara göz diktin mi yan? Senden başka kime ayrılmadım sözleyen,
kalbimde deredi seyve yapma yüreğimi nedinin veden malayım keşfimde bir yer gaygı hasretin içimde nedinin veden malayım keşfimde bir yer gaygı hasretin içimde nedinin veden Buğdayın keşfine güller yüzleri Derece dodağıma kara gözleri Hasret gelişmeyer onun dilleri Hasretimi çekme nedinin veden Hasret gelişmeyer onun dilleri Hasretimi çekme nedinin veden Yanaçlarına durmuşum gülü Sen koynuma vurdu hayvanın yeli Sana yetin bulsa rakibin dili Açılar bağlamadı nedenin veden Sana yetin bulsa rakibin dili Açılar bağlamadı nedenin veden Seni sevgen dilin nedenin veden Hasretini çekme nedenin veden Sağ ol Azat, yerine yetirip beren aydımlarınız üçün elmedama okuwlaryňyzda, işleriňizde, şeýle-de maksatlar muradyňyzy ýetmeňizi tüýsüregimizden arzu edýär. Indi forumda geçdik, bilişime diýalak, bugun insan durmuşynda bir näçe fursatlar bolup geçýär. Indi siziň pikiriňizçe zehin bilen başarnyk bir zat mı tapawutlanýar bilýäňizmi? Tapawutlanýar bolýar. Şu wagt aýdymyň eserinden alsaňam men zehinim ma diýip arkaň ýatyp bolanok. Ilki başarnyk bir meselen bir goşgyny aýdymda öçek konanyda bir goşgyny özüň alyp ony eközüňe işlat edip bolan. Maslahatlaşmaly. Tadanlaryň bilen, halipalar bilen maslahatlaşyp şolaryň maslahatlaryny alyp ondan sonra aýdymy işläp ýerine ýetirende aýdym özüň duýgulandyryp şol aýdyma ilki özüň ýerine ýetirende özüň duýmak gerek. Yani ondan sonra halka ýetirdik. Esasanam şu her bir ýerine ýetirilýän aýdymlaryňyzda şol aýdymyň içine girip, şol aýdymyň içinde bolup geçýän pursatlary özüň duýup, soňra halka ýetirdiňiz, halka hatam bir düşünükli bolýar, şeýle-de halkam ýokary derejede özüni kabul edýär. Bu ýerde siziň ýerine ýetirmeňizde bir näçe aýdymlary illeşlerini ýetirip, soňra gepleşýärmiz. Söhbetde şarkı dowam edeýär. Aşdyny. Ýakrana tanışar, hormatly tomoşaçylar, gelin mukamlara seýrana atly gepleşýärmizde Azat Jumaýewiň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlary diň salyň. Aşk yüreğinde kaynap yanları değdirdi meni Benim bağlap şarkına sallı meni Haridar gördü benim kim gelip gördü meni Hicran yağmur yakar meni
fikre dönüp aklımı yelapara ol gayran meydanına men garip kaldım ara aşkan jarın çekip hicran yüreğim yara elime destan edip meni nice dedi çire can var ne kuvvetinle kim terkeşte kim hayran kalım bindi nice dedi çire can var ne kuvvetinle kim terkeşte kim hayran kalım bindi Barak vala doş bolnam gam hücum etti yüllerdi Bu işin ferişletin aşk okudup billerdi Bu kadar ekme gelip elin kanlardı Südülmeyin nileyin Mağtam olayı beklerim yar cemali kul etti Orfan umit verip mümkünle bilmeletti Aşk çekti zamanasın yakıp örtüp kül etti Hicran yelek değil mini Nice tedi çire canlar ne kuvvetinle Kim terkeşte kim hayran kalım bindi Nice tedi çire canlar ne kuvvetinle Kim terkeşte kim hayran kalım bindi Nice tedişire can var ne kuvvetinle Kim terkeşte kim hayran kalım bindi Nice tedişire can var ne kuvvetinle Kim terkeşte kim hayran kalım bindi Nice tedişire can var ne kuvvetinle Kim terkeşte kim hayran kalım bindi Nice tedişire can var ne kuvvetinle Kim terkeşte kim hayran kalım bindi Yüreğimin sırrın sana diye sen gelmeyersin yar gülüm Yüreğimin sırrın sana diye sen gelmeyersin yar gülüm Beni seyrettin karımızın bilin gelip canım alayarsın maysa Görme uysa da maysa neliktir ya da maysa Yatla geçen günleri biriptin vardı maysa Görme uysa da maysa neliktir ya da maysa Yatla geçen günleri biriptin vardı maysa Karağımın çölün bile gidin gülüm Ardı ediyen yine şonu gülüm Karağımın çölün bile gidin gülüm Ardı ediyen yine şonu gülüm Ayrılağa yürüp bolur dilim İki gülüm yolla kalmaysa Görme uysa da maysa neliktir ya da maysa Yatla geçen günleri biriktin vardı maysa Görme uysa da maysa neliktir ya da maysa Yatla geçen günleri biriktin vardı maysa
gülüm gelsene yanıma, yaratılmış şirin canıma. Görüşülü gülüm gelsene yanıma, yaratılmış şirin canıma. Bakarın temel tirişim alına, bile çıkalı seyranım aysa. Görme uysadım aysa, neliktir yanım aysa. Yatla geçin günleri, beriptin vardım aysa. Görme uysadım aysa, neliktir yanım aysa. Yatla geçin günleri, beriptin vardım aysa. Mehran vatandaşlar, hormatly tomoşaçylar, elbetde teňeşiňe diýalak ýaşlyk terýäýliminde mukamlara feýran atly gepleşigimizde biziň ýaşlykyny aýdym şeýmede şeýlede gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Mawtumul adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiň bagtyar talibi Azat Şumaýew gatnaşdy. Azat, ilkilen köp sagawalsyna ýa ýene bir ýola janyňyza sag bolsun, mahmal wagtyňyz beletden belet ýanglatyny şeýlede ýaşlyk terýäýilim bilen bilelikde Smith dünýäsi şu gepleşigi taýýarlaýar. Smith dünýäsiniň adyndan norza şular ýalyp süýjülük sowadyny sowuşurýar. Köp sagawlyň okuwlaryňyzda, işleriňizde, şeýlede dörejiligiňizde kim iş üstünlikler kemra bolsun, şu ýakyn fursatda ýaşy arzularyňyzy belli paýlaşdyňyz. Köp sagawal toýly gepleşiňizde çagyranyň üçin hem de sowadyňyzda da köp sagawal bilmeýän. Biz ýaşlara okumaga, şular ýa sahnalarda çykyş etmäge ululu mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy gahrman terdamda köp sagawal bilmeýän. Gahrman arkadagy gahrman terdamyň janyňyza başlyk tutýan tümleşleri elmidama rowaj aldy. Köp sag bol. Ýene bir ýola bizim siň arzularyňyza goşuýar elmidama ülkemize diňe toý bolsun. Toýlarymyzda da bir näçe ýaşlykyny aýdymçylarymyz täze aýdymlary bilen halkymyza ruh lezzet bermegine tüýsüramyzdan arzu edýär. Köp sag bolun ýene bir ýola şaklygymyzy kabul edip gepleşigimize geldiňizde bir näçe joşgunly süýg aýdymlaryňyzy Halipalan ýolundan bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Ýene bir ýola üstünlikler kemra boldy. Köp sag bolun. Mehran vatandaşlar, hormatly tomoşaçylar, elbetde teňeşiňiz ýalyp mukamlara feýrana atly gepleşigimizde bir näçe aýdymlar ýanglandy, tomoşa etdiňiz, diňjaldyňyz. Gepleşigimizden ahyryna bolsa hemme jaňyda bir can saglyk arzu edýäs. Bu elmidama Türkmenistan döwletimizde toýlara bayramlaşyn. Mehran vatandaşlar, şeýle ýaşdan ýaşy gözel arzular bilen şuň gepleşigimizi geçip durýar. Gepleşigimizden ahyryna bolsa Azat Şumaýewiň ýerine ýetirmegine bir aýdym bilen jemleýär. Hoş wagt. Barlığım, yaşayanlar barlığım, kalbimde orun tuttu nedlerim. Söylerim, meherlece söylerim. Giyimman deniz yalı güllerim. Mine sana gül diyecekler, kimi gülüm solup gidiyor. Ya da sana bal diyecekler, vaktin işte tağam yetiyor. Ya sana canım diyecekler, kete canım derde düşer. Baragade bir billegin, mine yaşa diyar barlığım, yaşayanlar barlığım. Kalbimde orun tuttu nedlerim. Söylerim, meherlece söylerim. Giyimman deniz yalı gözlerim. Dilimde havan diyecekler, kete havat